Akşamınız hayırlı, hormatly ýyllaşlar. Bugün ýine ýeňi iş bilen ekranda bir ara geldik. Bugün biraz üýtgeçpräk tema barada gurrun etmekçi. Köpräň ýeňi iş gurrun berjekde bunyň. Türkmenler Türkmenizmiň netijesimi diýilen bir sora üýtgeçip, Türkmenizm diýen bir zat barmy diýip sorasaňyz, hemme ýurtda da öz nemesiniň ýa-ni izmi bardyr diýin. İdeologik tarapy da. Yani biz şol ideologiýanyň netijesimi diýilen soradyk. Indi men sözümi ýeňişe bereýin. Ýeňiş dowam etsin. Ondan soň menem ýeňişe görä nämäni näme diýilýär moderatorlygy urunajak Ha, bolayyn. bolýa. Şamgal haýyrly ýyllaşlar merdan. Men bir käwat şeýle nemeler aklyma gelýärdi merdan, pikirler. Ine biz geçen nemelerde gördükdi. Sosializm diýip bardyr, ideologiýa, kommunizm diýip bar, kapitalizm diýip bar. Indi türkmenizm nerden çykdy diýseler, türkmenizm ýani biz Türk'ün oğul boyundan. Şo döwürlere seredenimizde, yani bizim toplumumuz, Oğuz toplumu ya da Türk toplumu birlerinden kömök gelmegine ya da birlerinin hyzmatyny etmäne garaşmandylar. Özleri imperiýada gurupdylar. Öz topraklaryny gorawan bilipdirler. Topragy darly geçse topragam alypdyrlar başga bir yerlerden. Ýöne şu wagtky bolşumuz ýaly däl. Indi biz näçe ýyldan bäri türkmen bolduk. Araplardan soňra. Araplaryň şol Orta Aziýany basyp almasyndan soňra şeýle ýagdaýa geldikde, ýani Oğuz ýylynden çykdyk, bir Oğuz milleti bolara. Ondan soňra Araplar geldi. Türkmen diýip at goýdy. Indi bizim türkmen bolmagymyzyň arkasynda, bizi türkmen edilmegimiziň arkasynyň bir öz ideologiýasy, sistemasy bar. Ýani öňkü türklükden çıkarmaklary gerek bizi. Çünkü asly bir türk bir millet gaýdusuz bir milletdir. İstedik wagty seniň golasyňdan çykyp biler, hatda seni öz eliniň astyna, özüne hyzmat edýän edip biler. Egerde sen onu türklükden aslyndan çıkarmasaň, aslyny unutturmasaň. Şoň üçin belli bir bölümimiz türkmen ýasadylar. Bir bölümini özbek ýasandyrlar, Azerbeýjan ýasandyrlar. Ýa-da häzir şey diýip bilerler, ay sen onda beýdiýsen hani türkmen atlanma Magtumulyň goşgusyny kitabyna da okuýas ýa-da Görawlyň kitabyna da Azerbeýjan diýip zat diýip geçýär diýäňiz, bu kitaplar bize 1000 ýyl öňkü ýazylan kitaplar däl. Ýaňy ýakyndaky ýazylan kitaplar we türkmenizm aklyndaky adamlar bilen şolaryň ellerinden çykan kitaplar. Ýani geçmişdäki zatlary üýşürilen ýöne adyna türkmen ady bilen çykarylan kitaplarda. Biz türkmen bolalymyz bäri gitdigiçe hemme zadymyz elimizden alınıp gidilip barlýar. Erkinligimiz, hak hukuklarymyz, soň näme baýlyklarymyz, topraklarymyz, ors geldi toprağımız aly üstesine de bilimsiz, eğitimsiz, hünärsiz bir toplum ýasadylar. Bu zat hasam önemlidir. Indi bir türkmen topluluğunu ýasanyňdan soň bunu üstünde kän bir iş ýapdyrmagam hökman däl. Esasy ýerlerini işlesen galandy. Toplumuň öz ýalakyny ýasap gelýärdi. Meselem şeýle soraw berilýändir merdan. Sen musulman dälmiň diýip. Men musulman boljak diýip dogmadym ýa-da menden hiç kim musulman
boljakmy diýip soramadylar. Men ejem kakam da ýa-da olaryň mejet kakasy. Ene satda özüni musulman yerde özüni musulman saýan jemgyýetiň içinde ýaşandykları üçin olara musulman bolup gidýär we olaryň çagasy bolýar. Bu çaga da musulman çaga bolýar. Şeýle. Emma ine aýna bakanda da aýnada da özüň görýänsiňdi. Şoň üçin toplumam edil özü ýalak toplumy nesil gelecek, nesil yetişende her bir çaga yetişendi. Özüni görmek isleýär şo çagadan. Özü ýalaky bir pikirdäki, özü ýalaky akyldaky çagany yetişdirýär nesili. Ve bu nesil men nesil şeýdip çark aýlanyp dur bunuň ýygy bu torano. Gitdigiçe zaýalanyp gidip barýardy. Häzirki ýagdaýymyz hasam beterini biziň türkmenleriň şu wagtky ýagdaýyna bir sabitlik, durnukluluk, bir berk neme ýokdur. Öwsüp durandyrlar. Şuň bir adam ertir başga bir adamdyr. Şuň saňa bir zat diýip söz berer, ertir durmaz sözünde. Ýa-da bir zat senden karz alar, ertir berjek, 5 günden berjek diýer. 10 günden bermez, 50 günden bermez. Gaçar ýöler, gaýta sen sorasaň da sen ýigrenji bolup galarsyň. Ya şeýle bir toplum ýaradylan bizde. Ine geçen bu pikirler nireden hasam nemetdi demen ine şu Akguýdaky bolan ýagdaýlar barda merdan 600 tane neme çykypdyr. Ayağa galyp zady. Şolaryň hemmesi türkmenler. Indi biz türkmenler öz ýurdumuzda da şeýle aýak astynda hem 3-nji derejeli bir adam meselem Niriň Hytaý gelip $5.000, $10.000 sen ýaly işläp aýlyk alýar. Türkmen barýar $500 alýar. Niriň türkü gelip firmalamyzda işleýär $2.000 aýlyk alýar. Türkmen şol iş etýär $300 alýar. Öz ýurdumuzda. Çıkalyň ýurtdaşyna. Ýurtdaşynda da şeýle. Türkler gelýär senden has köp aýlyk alýar bu taýda. Senem bir türkmeniň eline işlemäne gelýär, o türkmeni sana az ucupsucu aýlyk bilen işlediýän sözünü de beren o. Bizim gelen ýagdaýymyz şu. Bu da nämeden gaýnaklanýar? Şu türkmenizm ideologiýasyndan gaýnaklanýar. Bizi şo yetişdirdi. Şo bolmagymyz, şeýle bolmagymyz üçin yetişdirilen. Çünkü biz toprağımızı ýaşap oturan toprağımız baý bir toprak, ýerasty baýlyklary bizim iň esasy baýlyklarymızdan şolar ýerasty baýlyklarymyzdyr. Emma bu halk egerde öňkü asly bolsady, asyl nemesinde, oguz pikirinde, oguz aklynda bolsady, toprağynyň baýlygyny özü satardy bu wagt, özü baýardy. Ýöne bu türkmen bolan üçin, edilenligimiz üçin baýlyklar biziňki däl ýalak bolup görünýär gözümizde. Çünkü biz türkmen. Geler orsalar senin baýlygyny, Hytaý alar, türk alar baryp. Ýöne sen özüň küdüreme öýtmersiň, gerekdireme öýtme, çykýandyrama öýdülmek hatda. Hiç kim hiç daha salam sormaz. Her kim işler ýurtdaşyna gidip şuňky aljak aýlyk hakynda pikir eder. 5 manat alsam, 6 manat alsam diýip. Şoň üçin biziň merdan men esasy nemem şeýle, ýani biz köp türkmen illeşlemide yaramaz bu, agyram degip biler ýöne, agyram bolsa hakyky bir zat bu. Biz türkmenlikden çykmaly. Türkmen bolmakdan biz çykmaly. Türkmen diýilmen gelecekki 4-5 nesilden soňra bir ýigrenji bir ady öwrülmeli. Birine şu türkmen diýen wagtyň şol adam saňa öwrül söwünmeli. Sen özüň türkmen diýer ýagdaýa gelmeli. Çünkü türkmenler Eýran tarapymyzdaky türkmenlerim şeýledir. Owgandaky türkmenlerim, Syriýadakylaram, Irakdakylaram hemmämiz bir şekilde ýaşaýandyr. Hemmesiniň hem günü baskastyndadyr, aýak astyndadyr, 3-nji derejeli adamlardyr. Çünkü türkmen bolanlygymyz üçin.
Bir şey Owa. bu belki agyrragam Ağıram hava indi şeyle näme hava ağır. Aslında ağır hiç de adam bolmaly däl, öwrenýän, bilýän adamlar için. Indi men o şeylerek düşündüm de. Ya, indi Türkmenizm indi Türkmenlik aslında Türkmenizmin bir neticesi bolupdy orada. Dur, bana can gelýär. Öçürýän onu. Size Pascal vermesin. Indi men dowam edeýin. Yankı Türkmenlik diýilen düşünce ve hatta yankı bir millet bolup ortaya çıkılmasam aslında bir Türkmenizmin nemesi, neticesi. Indi Türkmenizm sen aýdyşyň bilen o haçan başlady? Birazrak o şey dip seredeli. Hatta Osman Karataş bolmaly, tarihçi var. Yani Türk tarihi bilen gyzyklanýan bir tarihçi. O şonuň aýdyşy bilen o şeýle netije çykyp bilýärsiz. Yani Türk sözem aslında Araplar bizim dilimizde gürleýän adamlara beren bir ady, gelen wagtlary hemme bir nemede tutýa-da özüne göre ad berýär. O bulara şular, bulara bular, bular şeýle, bular beýle diýip soň söwüşende nädip söwüşmeli ýa-da söwüşmeli dälmi, näme etmeli diýilen soralara jogap berýärler-de özlerçe. Indi şo taýdan çykan neme? Indi soň bu Türk adynam Göktürklerden alýar. Göktürkler esasan ilkinji Araplaryň yüzleşen Türk milletidir. Ondan soň Owuzlar bilen yüzleşýärler. Owuzlar bilen esasan 9-njy asyryň soňlary 10-njy asyrlarda az ýakyndan yüzleşip başlaýarlar. Owuzlar ýokary Demirgazykda, Göktürkler hem şu wagtky Turan diýilen toprağımızda, Turan toprağı içinde Owganistandaky Herat ýa-da Eýranyň gündoğary, nämäniň günbatary, ondan soň şu wagtky Türkmenistanyň hem gündoğary, Täjikistana çelle we Özbegistanyň hem gün ortasyny öz içine alýan bir ýerde Göktürkler ýaşaýardy. Soňlara bu Türk diýip ad berýär. Soň şo dile meňzeş bolan hemme milletlere de Türk diýip başlaýar. Soň indi bular 10-njy asyrlarda soň 10-njy asyrlardan soň, ýa-ni 10-njy asyrlaryň içinde de ýa. Bularyň o musulman bilen musulman däliniň arasyny aýryp başlaýar. Musulman däline Türk diýär, musulmanyna da Türkmen diýip başlanýar. Şeýle bir siýasat başlanýar. Ine Türkmenizm şo taýdan başlaýar aslında. Indi bu nähil zat diýip sorasaňyz pikir edin, Araplaryň şertlerine gabat gelýän şolaryň buyrugunda, golasynda bolan Türklere Türkmen diýilýär-de. Indi Türk İslam diýip sözden ikisiniň birleşiminden gelinýär diýip aýdylýar. Indi İslam sözü boyun eğmek diýmek aslında manysy. İngilizcesine sererseniz submission diye. Submission demek birinin kol astyna girmek. Doğalı manysyny berjek bolsa birinin kol astyna girmek demek. Bu näme demek bolýar? Araplar bizim kol astymyza giren Türkler ve kol astymyza girmedik Türkler diýilen ýaly bir netije baryp şola ady berýärler-de. Bular aslında bir awraýyň namysyny depeleýän bir zat. Gowuja seretsen, soň bu dini öwrüpdirler, İslamy din manysyna öwrüýärler. Bolama o iň güýçli, iň soňky ýekedäk dogry din, ýa hemme dinler hem özüne iň dogry ýekedäk din diýip hasap edýär. O taýy bir aýry bir mesele ýöne. Türkmen nemesi seredilen wagty şo taýdan gelinýär. Başga bir tarapy bar bolsa, tarih bilimi ortaya çıkarıp biler öňümüzdäki ýyllarda. Ýöne şu wagtlykça şol näme has ýitirak görülýän, ýa-ni Türkmen sözüniň gelip çykyşyndan söz edýände şo taýdan gelýär. Indi Araplar döwründe şeýle boldy.
Araplardan soňra Seljuklular gelip olaram güýji ele geçirenden soň şol türkmenlik siýasatyny hasam ýeti öğretdiler. Araplardan hem has Arapça diýeýin ýa-da Araplardan has Arap bolup öğretdiler. Sebäbi Seljuklynyň gorkayan bir nemesi bardy, Oğuzlar. Seljuklu döwletini iň soň Oğuzlar ýykdy ýykanda da. Ol neme diýip aýdylýar welin Mongollar galyndylaryny ýykdy da. Iň soňuna ýetişdi Mongollar ýöne Seljuklu Oğuzlar tarapyndan ýykyldy. Indi Seljuklu Türkmen döwleti diýilýär welin. Özem Oğuz diýilýär. Onda bular näme üçin Oğuzlar bilen söhbeşýär? Taryhyna girip seredin. Oğuzlar diýip bir hili kapyrlyk derejesinde dile getirilýär Seljuklular tarapyndan. Ýoksa 50 ýyl mundan öň olar hem Oğuzdy da. 50 ýyl mundan öň Oğuzlugy taşlap siýasy Türklüge ýol goşdular diýelim. Siýasy islama içine goşan wagtyň siýasy türklük bolup gidýärdi. Ýene o taýda da bir türkmenizm ýöredi. Soň onuň bilen hem utaranok o Seljuklu gysga wagtyň içinde ýykyldy. Welin soň töwerekdäki hanlyk kim padşah bolsa, kim owa han bolsa, kim ýene bir zat bolsa hemmesi diniň nemesini alýar. 300-400 ýyl boýunça Araplar gaty ýiti kılıçtan geçirdiler de şol bizim şu atqı ýaşan geografiýamyz onuň içinde Persler hem bar şol wagtyň özünde ýa-da Eýranlylar hem bar. Eýranlylar hem şo ýagdaýda geçirdi. Soň hemme kim bir näçe nesil ýa-da kuşak çalşandan soň bu iň nemesine siňýär. Soň gelen dinçi bolýar, giden dinçi bolýar şeýle bir ýagdaýda indi şu wagtkyny türkmenleriň ýaşaýan ýerine seredin. Demirgazanda Hiwa bar. Biraz nemesinde Buhara var, Gündogorunda. Aşaklarında da Eýrany nemelerin hanlyklary ýa-da döwleti bar da Persleriň. Şahlar var. Umumyň taş döwrümizi şahlar gurşap alypdyr. Bularyň hemmesiniň resmi dini islam. Şol neme diýense islam dini padşahlar üçin gaty amatly bir din. Salgyt jemläp bilýän, gerek wagtda kapyr diýip urşuş töredip bilýän, hiç zat ýok ýerinden sebäpsiz ýere. Şonuň ýaly bir neme bolandygy üçin şahlar islam dinini özlerine neme görýär, ýa-da dogry görýär da. Indi arasında da ýa-da Oğuzlar ýaşap ýör. Oğuzlarym nähil diýsem Demirgazykdan o şahdan iterilýär. Günortadan Harezm şahlar var. O Gündogorda ýene de Buhara hanlyklary birazrak neme tarapy Gürgen taraplara gitseňiz o Eýranlylaryň nemeleri var. Şeýdip gysylýar arada. Soň gawat gelen wagty türkmen diýär. Soň Oğuz ýaly ýaşaýan ekenler-de. Bu şeýdip 15-nji asyrlarda bir türkmenlik nemesi dolu ýerleşip uğraýar. Bize de ýerleşýär iň soň Oğuzlaryň hem özünde. Gaýtalap yalandan aýtsaňam bir näçe nesilden soň çyn bolup gidýän bolmaly. Şeýle bir ýagdaý, ýagny türkmenizm şeýdip döredi. Dürli bir sebäpleriň, kynçylyklaryň netijesinde ýa-da şoňa çözügi tökmünde de çykdy da. Sen özüňe türkmen diýmesen, seni kapyr hasap edýärler. Seni kapyr hasap edenden soň seni dolu talap aýallaryň elinden alyp gidýär, özüň hem kılıçdan geçirýär. Musulman nemeler şeýle. Näme etmeli bolýan? Mejbur türkmen diýmeli bolýan da gawatlaşan wagty. Salgy dalmana gelende mescit gurmaly, yalandan salgy dalmana gelenler bilen namaz okumaly. Şo nemäniň ýa-da şeýle bir zadam bar.
Gowy ünsü berseniz tutuş Türkmenistanyň serhedinde 4-5 tane gadymy meçit görürsüňiz, onuň daşynda meçidem ýokdur. Öne Buhara gidin, Hywa gidin. O nähil meçitler var. Ya olar ýa-ni şu nemede ýaşan şahlaryň Gur'any şahlarym syýasy maksat bilen İslam dinine özlerine dogry görüp o ýöre diýerler. Ine şeýle ýoksa Türkmenistanyň häzirki geografiýasynyň içinde meçit tapmaýaňyz. Bilmedim 5-6 san ýa bardyr ýa ýokdur. Könürgençde biraz agyrlykly bar ýöne. Ine Marda barmy-ty? Köne gadim meçit. Ýok, şol Tantansaryň ýanlarynda bir meçit däl ol. Ulanyşda ýa-ni ýöne ulanyşda bolmaly meniň aýdýanym. Ulanışda. Ulanyşda gadymy. Bir wagt gurulyp ýykylyp giden bardyr ol neme? Bolalaryň käbirinde bar, käbirinde ýok meçit. Ýani bizim şu wagtky ýazda. Ýöne gadymysy Aslan değil. gadymysy ýokdur ýani Ýöne. ulakan. Hawa. Ýok. Gadymy. Bu ine şo nemäni görkezýär? Bizim şahlar bilen, sultanlar bilen garşylaşan wagtymyz, biz musulman diýip palçykdan meçit ýa-ni gurulýardy. Yalandan gurup goýýan gelen wagty salgydalmana, salgydalýanlar bilen neme namaz okuýar. Sen musulman bolsaň salgyt az töleýäň-de. Şonuň üçin şeýlerek bir neme bu. Bizim ata-babalarymyzyň bir strategiýasy. Nä derejede täsirli diýip sorasaňyz, o kän bir täsirli bolmandyr. Şeýle indi Türkmenizmiň ýene bir tarapy bar bugun günümizde. Buna has neme diýip ýöre diýerler-de. Olam alaşsyzlykdan, täzeden ine meçitler gurulýandyr hemme tarapyna Türkmenistanyň öň sakal göýberene, säheljek namaz okany kowalap, izarlap ýören adamlar bugünkü gün ýa-ni geçenki habarlarda da bardy. Meheme işgärleri edil şotaýa gatnaşyp ýören jemaatyň şekline girip namaza çağırıp neme geçip ýörler, näme agitasiýa diýilýär-de. Agitasiýa işlerini geçirip ýörler. Atı gyzykly ýagdaý ine bu Türkmenizmiň şu wagtky demesini ýene de täzeden dowam etdirilýändiginiň demesi. Suwutnamasy. Indi sen ýa neme aýtdyň biz larda öňkisinden beter Türkmen Hawa näme üçin Türkmen ýasajak bolýarlar diýip soraly. Oň jogabyny Araplar näme üçin Türkmen isledi? Golasyna girmesi üçin orada. Ýa Araplaryň golasyna giren Türk İslam ýa-ni İslam golasyna giren diýmek, boýnagen diýmek, Türk. Boýnagen Türk diýmek. Türkmen nemesi şol. Manysy o islendik nämäde soraň Türk iman diýer. Ama şu wagtky ýa-ni İslamçy tarihçiler ýa-da şolaryň aýdan sözlerini dinle. Molla Ýyşan Ahuny Türkmen sözüň manysy näme diýip soraň Türk İslamdan gelýär diýip aýdar. Ýa İslamyň manysy golasyna girmek. Bam Araplaryň golasyna girýän ýa-ni İslamyň din görnüşi 10-njy asyrda doly ýa-ni ýaýrap bir din nemesine öwrülip başlady. Ondan öň ýaýram haýaty diňe Araplar bilen baglanyşykly we o diniň adam İslam däldi. Olaryň ýa dinleriň nemesi bir çylçyrymlan däldi. İslam dinini döretmäne ýene Persleriň hem uly bir goşandy bar, ona aýtmak gerekli. Persler hem Araplara bilen deň ýarymny döredendir, goşandyr. Diniň neme emele gelmesine zähmeti bar diýin. Şeýle indi orslaryň hem bir nemesi bar-da. Ine orslar gelip Özbegistan diýip bir yer ýokdy, dogry dälmi? Soň berdiler. Ýöne Özbegistanyň ýerine näme bardy? Hywa hanlygy bardy, Buhara hanlyklar bardy, ýani bir näçe hanlyklar bardy-da. O döwürlerde hiç kime milletiniň nemesi boýunça ad berilmeýär. Adatdan daşar ýagda ine bize siyasi taýdan ine şular Türkmen diýip dire diýerler-de. O senin nemetmek üçin.
Yine edil şo ýagdaý özbek nemesinde de getirýärler. Şeýle ortadan Xiva, Buhara hanlyklaryny halkyň ýadyndan öçürmeli. Pozulmaly da, ýatdan çykmaly. Şonuň üçin şol geografiýadaky nemelere özbek diýe. Indi özbegim diýerden gelýär diýseniz, şol taýda ýaşaýan bir aslında kiçirek bir taýpanyň ady. O näme üçin onu saýlapdyrlar? Diýilen soraga bir näçe jogaplar bar belin. Biriniň içinde de şol ruslar bilen gowy düşünüşipdirler diýip bir neme bar. Soň şonu neme adyna öwrýärler we özbek sözem aslında Mongol Türk garşymy bir tiraniň ady. Mongol Türk garşymy bir tiraniň ady aslında. Şeýle ýöne türkmeniňki näçe ütgetmediler. Sebäbi türkmene izarlan wagtyň ýöreýte bir imperiýanyň golasyna girmesi üçin taýinlanan bir at we millet bolupdyr. Ne şeýle bunyň nemesi. Şonuň üçin orsam gelip ütgetmedi. Häzirim türkmenligi giýiňden giýiňe ýaratjak bolýandyrlar. Ýöne sen seretsen soňda çelli hatta şu wagtky Özbegistan, Gazagystanyň belli bir ýerlerini içine alýar, Oguzlaryň ýaşaýan ýerleri. Indi Oguzlar näme diýip sorasaňyz, dürli Türk ve Türk bolmayan milletleriň bir araya gelip ýaşamasy. Indi Türk bolmayan diýilende bularyň içine gyzykly tarapy edil nemede goşulmasa da Sowut halky var. Sowut halky bilelikde neme geçirýär. Ýene onuň hem kiçirek Sowut namasyny aýtmaly bolsa, ýene Ýenikent diýip Oguzlaryň paýtagty var. Başkent diýilýär o döwürlerde paýtagt sözü. Son goşulan söz bize. Yani başkent, yani başkent adı Ýenikent. Indi kent sözü Sowutlaryň sözüdür. Şäher diýmekde Sowutça. Ya da Taşkent vardır. Samarkent, yani Samarkand diýilýär. Öňündäki Samar galyň gelen üçin kent diýip aýtman, kant diýip aýdylýar da. Semerkent diýilen bolsa inçe aýdylar. Şeýle bir dilimiziň nemesi hem bar. Soň ýene de Beýkent diýen bir ýer bar. Buharanyň aşaglarynda, Buhara ýakyn ýerde de. Beýkent, Taşkent, Samarkent, Ýenikent diýilen atlar var. Kent sözü bularyň hemmesi Sowutlar bilen baglanyşykly ýöne bunu dolandyrýanlar Oğuz ýa-da Göktürk nemelerinden de. Indi Gökler hem aslında şol Oğuz nemelerinin içinde bir bölüğüne eýelen o döwürleri bar. Ya iň soň ýanka ismiýal Oğuz diýmek bir näçe tire taýpalaryň birleşmesinden emele gelen konfederasiýanyň ady. Oğuz aslında oklar manysyny berýär onky köne nemede. Okuz ine göz, diz, z goşulmasy var ya soňundaky. Şu aslında köplük manysyny berýändir. Ýanky göz nemesindäki z öwrilýär. Şonuň ýaly bir nemesi var. Oguzam şeýlerek. O ýeňiş kän söz aldym welin. Seniň aýdan nemäňe? O şeýlerek düşündüm. Türkmenizm bize dir edilen bir zat bolmaly. Ýöreýte getirilen edil kamanizm boluşýarlar da. Onlaky ideologiýadaky boluşýar. Häzirne türkleriň özüni alyp barşy bilen türkmenleriň özüni alyp barşy deň däldir. Bolmasy ikisiň bir türk. Indi sen ýurtdaşyna çykýarsyň, bir türkmen özüň, türk özüň başla. Ýöne türkmen diýen wagtyň 3-nji derejä düşýär. Türk diýseň, egerde türkmen sözüni aýyrman türk diýseň, başgaça garaýarlar sana ýöne. Ýygyna men goşulmasyny goşan ýagdaýynda 3-nji derejä düşýär. Şolaryň halislaryň ýanynda, hemmesiniň ýanynda eýem sen bir hili özüni oňormaýan, öz topragyny
yurdunu iýe çykmaýan, her ýerde aýgyp gören, bäşmana düşün, öýüne uzaryndan bizar taşlap gören bir millet gözegine gelýär adamlar. Türkmen diýen wagty. Biziňe mine şu bir toplumyň ýapysyny nemetmek üçin gerekli zatlar bar ekenini öwrenmek üçin şonuň maşgala guruluşyny üns bermeli ekeni, eýitimini, ýani alýan eýitimini, bilimini üns bermeli ekeni, hemem ananjyna däp destur, ananjy nähildeki şo zatlara üns beren wagtynda adramada şo toplumyň nähildeki bir toplumdugyny bilip bolýan ekenini biziň maşgala guruluşymyza geçelim. Biziň maşgala guruluşymyzda sözdü aýal gyzlary başymyzyň täji diýendirler, eneler, enäniň aýagynyň aşagy cennet diýen näme diýendirler. Mehribanejem diýip berendirler o. Käbäm, kıblam diýendirler ýöne. İkinci derejedäki bir adamdyr aýal. Gelow bärikdir, mydama aýala yüzlenilen wagty, aýrawşularydyr aýala yüzlenilen wagty. Ýa-da gyzlaryna diýendirler, gyz maşgalasy bir kişi maşgalasydyr. Yani kişidir çıkar gider bu ýatdyr, ýadyň maşgalasydyr diýendirler. Biziň maşgala ýetişdirişimiz şeýle. Oňa da diýerler türkmen maşgalasy bütöwi berk maşgala, maşgalamyz biziňki ýalaky maşgala hiç ýerde ýok diýip. Ýalňyş bir zat. Biz maşgalada ine şeýle bir zat bar, ay maşgalaň syryny aýtmak bolanok, ýene näme diýip äri içip dipip urup söwüp görendir, hele ýaşap görendir. Aýal. Çağalaram şondan görel dalyandyr. Aýalda özgürlük, erkinlik ýokdur. Aýal maşgala öýüne aýrylyşyp öýüne gitse-de öýüne de ýeri ýokdur. Näme üçin bir äri saklap bilmediň sen aýrylyşyp geldin diýip. Onsoň o görgüli öz syryny aýdyp bilenok ýa özüni asyp ölmeli bolýar, özüni otlamaly bolýar, aýrylyşyp bilenok. Ne öýünde, ata öýünde ýeri bar, ne de öz äriniň ýanynda ýeri bar. Äri degmese gaýynlar, ýene diýendir. Yani biziň şolar ýaly maşgala guruluşymyz bar. Häzirki maşgala guruluşymyz hasam beter weýran. Äri bir ýerde, aýaly bir ýerde, çağalar bir ýerde. Bu hasam erbet. Ene biziň maşgala guruluşymyza seredip biziň nähilleki bir jemgyýetdigimizi aňlajak, bilmek isleýän bolsa onda seredip bermeli şo taýlary. Biz bir dagan bir jemgyýet. Maşgalasy dagan, näme etjegini bilmeýän, ertirine anamy bolmaýan, umydy bolmaýan, gowy zatlary arzu edip bilmeýän, özüni allajak bolup, kümsükli etjek bolup gören, özünden güýçlüňem aýagynyň aşagyna girip, ýalakalyk edip gören bir toplum. Bütün toplum şeýle. Men eýle däl diýendirler. Bazyr içerisinde köp bir awatlary ýöne toplumy köpçüligi sereden wagtyň 100 adam, 200 adamyň ýa-da 1000 adamyň ýagdaýyna seredilip aýdylanok, şol toplum, şol sergediň içinde ýaşaýan toplum nähilleki bolsa şolar ýaly baka berilýär topluma. Eýitimimize gelelim, biziň bilimimize. Mekteplerde, haýsy mektepler görseň göräý, hatda biziň öz mektebimizde de şeýledir. Jelep, mollumlar, aýallar ýa-da erkekler mollum bolup görendirler. Çağalary okutýarlar. Ve şu adam 8-nji, 9-njy klasa ýeten gyzlar gaçyp gidýändirler. 5 gün ýaşam izine gelýär. Biziň bilimimiz hem şeýle. Okudulanlar da ýaşyl köýnekdir. Gyzlara banty, oglanlar gara kastum, akça köýnek, ýani baýalak bolup görünmeli, bolmasa azu çağalar, maşgalasynda iýmäne zat ýok, eklenç ýok, galanç ýok. Sen şolar ýaly erbet bir ýagdaýda kaňnaýam üçin kastum jalbyr geýip ondan bärim bolup görmeli. Ýani 200'lük eýem mektepden başlaýar adam erde.
sen öz ýagdaýyň erwet sen kastumjal bir geýer ýalaky bir zat dälsiň. Garaja köýnök, akça jora, galstuk. Sen bunu eder ýalaky ýagdaýda däl biziň toplumumuz. Öýüne gelýär malyň ýzyna çagalar. Okunam iwal okap bilen oklar. Ýöne baý ýala gedip görkezmeli. Daşyndan seredeninde. Hani şeýle söz bara, şadyan ýalyk bolun. Şadyan däl, şadyan bolun diýen okda ýöne, şadyan ýaly bolun diýýärdi. Baý ýaly bolun. Biziň jemgyýetimiz şolar ýaly jemgyýet, ikiyüzlü. Soň bu toplum hakyny torap bilmede. Bu topluma hiç kim kömek edip bilmedi nerede. Kömek etjek bolsaň sen özüňi ýok ederler. Maňa akyl berýär diýerler ýaly. Özüni görmez edýän zadynyň özüniň ertire bolan hiç kim aýdyp bilmez. 5 ýyldan soňra men şeýle derejäge ýetjekdirin diýip. Şeýle bir näme garaşýaryn. Men meselem 5 ýyldan soňra bir uly bir şirketiň, uly bir fabrikaň ýene bir zadyň eýesi bolaryn. Ýa-da 5 ýyldan soňra meniň gaznamda 1 milyon, 3 milyon, 5 milyon dollar pul toplap bilerim. Aylygym bolar. Hiç kim aýdyp bilmeýär. Çünki ertire bolan anamy ýok. Hemme kişi özüni baý hasap edýändirler. Owada ýaşap bir maşin we ýa-da golcu ýerde işläp baý ratdyrýony baý däldir, gedaýdyr. Çünki köçöti palçykdyr. O da şo palçygyň içinde gedýändir. Özüni ort bilýän däldir. Sen baý bolýan bolsaň git onu aýratyn bir ýerde bagly, bakçaly, aýratyn bir daşyk hayatly hemme baýlar üýşüp Türkiýede bara villalar bardyr, hayatlylar daşy içerisinde 100 tane, 200 tane villa bardyr. Ýalpylap durandyr, bagly, bakçaly hemme ýer gowy. Baýlar şo taýda ýaşaýar. Beýleki halk mahallelerde ýaşaýandyr, zeyir-zewrandyr, garyp halk ýaşaýandyr mahallelerde. Baýlar villalarda ýaşaýandyr. Hemme zat arasdadyr, sesem ýokdur. Köçelerini hapada ýokdur. Ha sen baý bolsaň, näme üçin şonu ýaşap bilen? Çünki sen baý dälsin, gedaýsyň. Ikiyüzlü bir toplum merdan. Biz şoň üçin türkmen bolmaklykdan çykmaly. Biz özümüzi ine aýdymam çykarýarlar merdan. Muňa men türkmenligimi Mene türkmenligime buýsanýan diýipmi? Ondan o kim zakaz etdiňe şonu? Yo, ol nemede de çykdy. Geçen reklam edip görmeni şul aýdymy hasam güýçlendirjek, gow edip klibini etjek maňa ýatyrym ýapyň diýip. Şolmudy şol? Owalarda düşürsene klibini. Özem bir ýagyşly gün düşür owalarda. Kış fasly. Maşyny geç şo taýdan hani. Nähili türkmen sen. Bu sonor ýaly bir zadymyz barmy bizim? Hiç zadymyz ýok. Aýagymyzyň aşağından çoğup gaz nebi çykýar. Biz dünýäde gazda 4-nji ýerde. Bu diýmek sen dünýäde 4-nji ýerdäki baý adam diýmekdir. Sen gazyň 4-nji ýerdemi? Egerde sen akylly başly bolýan bolsaň, özüňi güýçlü hasap edýän bolsaň, sen diýmek dünýäde 4-nji ýerdäki baý adamsyň. Şeýlemi biz? Biziň gedaý adam, 3-nji derejedäki adam. Ne türkmen? Ýeňi şimdi şu türkmenizm diýmek aslında türkmençilik diýmek de terjimesi. Türkmenizm, türkmençilik hakyky terjimesi türkmenizm diýmek, türkmençilik diýmek. Indi ýanky aýdan problemalaryň bar hemmesi. Şularyň haýsysyny şu türkmençilik çözüp bildi. Ya da çözüp biler. Hatta o mümkinçiligini bermeli. Sen ýa maşgala içindäki problemler aýdyp berdiň. Ýatladyň ýani. Ondan soň ýollar aýtdyň. Gazymyz bar. O gazymyzyň eýesi biz däl. Bular bir uly problemlaryň biri. Şularyň haýsyny türkmençilik ýa-da näme dil bilen aýsak türkmenizm o çözüp bildi. Çözüp bilmek aňyrakda dursun, şu zatlaryň problem adyny bilen ok. Özü ýakmana gaz tapamak merdan, peçinde ýak.
Gışyň güni bir diňe ýylanmak üçin ýapmana gaz tapanak, o da oturýarlar, onunla da öýünler. Hmm. Yine Hatda şeýle bir zat bar Merdan, hmm. aram şu ýadyma düşýärde, bir halkam bir akyllansa indi esli wagtdan bolly kösönüp göreni, bu da gitdiňçe kösönüp barlýar. Bir adamlar bir köçe meselem gaz ýoga köçedi. Gışyň güni köçede 100 sany adam ýaşaýarmy, 50 sanymy, 200 sany adammy. Bir telefon var ellerine, ya bolmazda birini habarlaşıp durlara ýollan geçip barýarkan. Hani hemmämiz üýşelýün bir giňişlige kamera çekelin bunu. Şu meseleni çözelin, biz yıllan yıla üşäp görtmen çağalarym her yıldan yıla soğukda yatıp turýarlar. Hem mezeti üýşüp, hemmämiz üýşüp bir jaýyň içinde ýatmaly bolýar. Rahatlyk ýok. 6-7 adam bolup bir komnatyň içinde. Gelin çözelin şunu. 100 sany adam, 50 mi, 200 sany adam çykyp kamera çekip bunu şu wagt halkyň sesi media kanaly, Habar, KSM Habar kanaly ýörgünli türkmeniň iň bir arkasynda durup bilýän kan ýeketäk bir kanal. Bunuň adynam şo ýerden geçirip kamera çekip uğratyp bolýar. Sen jenaýat edeňok dogry dämi? Ya da gışyň güni köçäň palçyk çağalan gitdi mektebe üstü başyny gara edip geldi. Hem beňem çağırdy mektebe gidýär. Şeýle boldy. Üýşelýün diýmeli, hani şu ýollanmady bir aýdalyň, çykalyň, kamera çekeliň ýagdaýlary, çağalaryny çekdiler. Ine men çağa mektepden geldi şu wagt üstüniň palçygyna tere. Men her günde ýuwup durmaly şuň palçyklaryny diýip. Edip bolýar merdan kyn zat däl, sen jenaýat edeňok o taýda ýa-da gorkul bir adam däl, sen özüň hakkyny almak üçin edýän bu zat. Senin hakyň ol, arasta ýoldan ýöremek. Owa, şo zatlara ine türkmen bolup durwa akyl ýetirip bolanok, oňa düşünýäs. Indi ýaňy sen nemetdiň de türkmençilikden çykmaly diýdiň, men muňa başgaçarak söz ulanjak. Biz Oğuzluğa dönmeli. Mesela aslımız Oğuz. Türkmen diňimizi düşündirmek o tarih nemede de gaty kynçylşyrymly bir ýagdaýdyr. Yani Oğuz diňimizi düşündirmek gaty satyr. Iň bilinýän gadymy ýazgylarda ýa-ni Orhun ýazgylary bardyr. Daşlaryň üstüne ýazylan, ýa-ni iň gadymy türk dilinde ýazylan ýazgylar. Şo taýda Oğuzlaryň kimdigini, näme ýazýar. Ýa şonu internetden gözläp tapyp terjime diýänim. Günümüzüň diline geçirilen görünüşler bar, o düşündürýän ýerler bardyr. Gözläp görüň ine Oğuzlar kimler, nerede ýaşaýar, ýazýar şo zatlara. Hiç türkmenden söz etmändirler. Şo ýazgyda türkmen arada sözü ýok. Şeýdip seretmeli vaka. Yani biz Oğuzluğa dönmeli. Oğuzluk döwürlerindäki bir sistema seredip görüň. Bir üýtgeçik sistema urupdurlar, ýa-ni sövda ýollaryny uğrundaky şäherleri goraýan, şo taýda sövdany güýçlendirýän, şo döwrüň nemesde gerek yerlerinde ekinçilik eden, näme üçin seredin iň uly esasy şäherlerde ýa-ni türki milletler ýaşaýar şu wagt. Olar haýsy? Ýa-ni şo döwrüň esasy nemeleri? Çärçew, Kerki, Buhara, Xiva, ondan soň Merv. Bularyň hemmesi Ýüpek ýolundaky iň esasy nemeleriň biri. Alys çalyş edilýän nokotlaryň ýeri orta nokotlarda. Şulara ne bizim bir wagt ata-babalarymız neme diýän ekende, dolandyrýan ekeni. Hem goragyny üçin edýän ekeni, hem beýleki näme diýeli kanunlaryny, düzgünlerini düzýän ekenlerde. Olaryň kimdi bizim ata-babalarymız? Oğuzlar.
Şo döwürlerde şeýler akdy. Soň näme boldy? Soň türkmen bolandan bäri bir şäher hem gurulmandyr da bir ýa-ni bir Göktepe galasyna soň ulu galalardan seretseňiz şol bar diýäýmeseň onam orslar gelip ýykdylar. Hiç de adam ýok Göktepe galasyndan. Barmy gala nirede şo? Ýok. Türk O nemeler. O da palçykdan salynan bizde bir 3-4 ýadgarlyk hem galy bermedi. Ýene bir 10 ýyldan 15 ýyldan o da era wagt gidip barýar her ýylda. Ýene salynan. Şeýlerek bir ýagdaý bilen yüzleşmemiz gerekli ýa bizim tarihe sereden wagtyňyz şu zatlar bilen yüzleşýäňizde. Ýa-ni türkmenlerem türkmençiligiň bir önüme. Başga zadyň. Bunu bugün yüzleşmek istemeselerem bary bir yüzleşmeli bolýarlar. Çünkü başga çykalga ýok merdan. Yetdik derejämizde yetdik. Sen 3-nji derejeli adam boldun. Yetjek derejä. Ya şundan çykmaly türkmenlikden bolmasa da hasan beter türkmen bolarsyň. Yine bir zada üns verdim de şu wagt häzir gurrun gidip durka. Niyazi Ruhnama diýip bir kitap yazdy. O yazmat da. Onun adyna berildi. Indi şo taýda türkmen nemesi gaty öňdegi diýendir özem Oğuz Hanam türkmen edýändirler. Indi Oğuz Han bir hakykatda ýaşap ýaşamadygy belli bolmaýan bir bizim milli nemämiz. Gahrymanyz diýeli. Destanlarda ýene nemelerde geçýän bir gahrymanyz ýöne Oğuz Han diýen bir gahrıman o haçandan bäri bar. Türkmen ady entek o peýda bolmagada bardy. Türkmen diýip bir ad Araplar entek o taýlara gelmänki Araplar o ýerlerde bir topragyň adamlaryň ýaşaýandygyny entek bilmeýän wagtlarynda da Oğuz Han diýip bilinýärdi. Şoňa ünsverem zor kenek merdan şeýle diýärdi. Türkmenler diýä Oğuzlardan gelýär diýä. Indi seret sözini Oğuz Hanam türkmen diýär. Bu näme var ýa-da tawuk ýumurtadan çykdy. Yumurtam tawukdan çykdy diýilen näme paradoksyň içinde. Sen birinji sözüňde diýärsiň. Türkmenler Oğuzlardan gelýär. Diýme onu biz Oğuz aňyrdan. Eýem aýyrýan türkmeni. Soň diýär Oğuz Hanam türkmen diýär. Ünsver zeke şu sen aýdan. Yo hakyky şeýle sebäbi näme bar da ine näme diýeli? Bir gadym ýaşap giden adama soň bir kanun ýa bir düzgün çykýar. Şu kanuny bir wagt ölüp giden adama näme edip biler misin? Ine olam şeýleti diýip. Edip bolmasa, ýa Oğuz Han ýa-ni bir wagt ýaşap giden diýine ynanylýan bir näme adam da bir destanyň nemesi gahrymany. Ýöne sen türkmen diýilen nämede ýaňy ýakynlarda taryh nemesine göre iň aňyrgysy ýa-ni ilk türkmen sözüne näme çeşmesinde geçýär. Kaşgarly Mahmudyň Diwanı Lügatı Türk diýip bir Arapça yazan bir eser var. Arapça dilinde yazılan. Şonun içinde geçýär türkmen demesi sözü. Yazgılı görünüşünde ilkinci gezek şu taýlarda geçýär. Sen şonu alıp ondan belki o 1000 ýyl öň ýaşap giden adama o şulam türkmen diýsen nähil bar? Ya da yine şey diýeli Arapların İslam diýip o din ortağa çıkarmazından öň bir bölegi Hristiýanty. O Hristiýan nemesi bardy bir
Kiçäm däl, uly. Näme Ürdün taraplarda ýaşaýan. Indi sen şol bir wagt ýaşap hristiýan bolup ölüp giden araplara da mı musulman diýjekine? Diýip bilmeýäň. Bravo. O bir wagt ýaşap giden Oğuz Hana o soňundan orta çıkarılan Türkmen diýilen bir sözü berip bilmeýäň. Yani Oğuz Han Türkmen sözü ýalňyş. Oğuz Han diňe Oğuz Handyr. Onun izine o Türkmen ýene näme diýip goşup bilmersin. Şeýleräk bir ýagdaý bar bu nemäniň. Şu taýdanam belli ne sorulmaly o Türkmen ady etimologiýasyndan başlap tarihde nähil nemeleri bar bolsa baglanşykly ýa-da söz edilýän ýerler bar bolsa hemmesine el almaly bir ýagdaý. Yani şu bir sereden adyna da nemerek şüpheliräk görünýän tarapy kan sebäbi Türkmençilige Araplar döretdi birinci. Türkmençiliğin netijesinde de Türkmenler döredi. Ha. Son bu Türkmençiligi Orsularam halady. O bize de edil tüýs geregi şul diýdi. Sebäbi bir neme kitap var. Hatta biz onu paylaştık. Bizim Telegram Halkın Sesi Telegram kanalımıza girseniz şu taýdan tap bilirsiniz. Şu kitabı. Yani Zayıvani Türkmeniye diýip bir kitap adı. Şonun içinde okasanız Xiva hanları nädip o Türkmenleri salgyda baglapdyr, salgyda alyp bilipdir, gerek wagtda esker alyp bilipdir diýilen soragyň jogabyny gözleýär şu kitabyň içinde. Soň şu taýda gözlän wagty näme diýär? Ha, bulary Türkmen ýasalypdyr. Şonuň hasabyna salgyda alyp, o esker alyp, o islan zatlaryny etdirip bilýär diýip netijeye gelýärler. Onda bizim Türkmen etmäne dowam etmeli bular diýär. Hiç zaten ütgetmäne gerek yok. Taýin ekeni. Şo bolşuna gidiversin diýilen. Yani netijeye gelen olmalı. Şu kitabı okan wagtyňyz şonu görseňiz bolýar. Şo zatlaryň soraglaryny sorap jogabyny tapýarlar. Yani Türkmençilik orsunam nemesine peýdasy. Ýörap duran maşinalaryny ýaly da ors geldi. Onam darony ütgetip bermäne gerek yok. Ütgetmeli zat näme? Hywany, Buharany ütgetmeli de. Şol Göktepe galasy söwüşi wagtynda Türkmenler biraz çykjak bolup jan edipdirler ana şolar. Şo ýylyň içinde. Ýöne olaram iň soňunda neme gelmändirde. Bir tarapdan Xiva tarapyndan baskılar, İran tarapyndan baskılar, Orsun öz güýji azy geldi. Hawa biz ýöne nähillem bolsa şundan haýlanmamyz gerek. Ilk bilen ine şunday me kuýno bar. Ha, inni adyma düşdi şu Türkler bir serial çykardy. Seljuklu diýip. Bilýänler bardyr. Şo taýda Türkmenler diýip aýratyn geçirýärler. Ýöne bu Türkmenlere de näme diýilýär? Haşy bozuk Türkmenler diýip geçýär. Hemme ýersinde. Soň Türkmen beýleri gelip hakyny hukugyny soran wagty ne Türkmen beýleri geldi diýe Alparslany Türkmen däl ýaly edip görkezýärler ýa-da beýlek mälik şany Türkmen däl ýaly edip görkezýär. Türkmenler hakyny soraýar ýa-da Türkmenler isyan etdi diýip ýanky neme urodýar-da hastyrıp ýatyrmak üçin esker urodýar. Ýani Türkmenleri gidijek owol edip görkezýär. Ýöne gerek yerine de şunu alýar. Bizem diýär sizden geldik diýip. Alýar. Gerek yerinde ýöne gatyr we 200'lülük bilen bir çıkarılan film da ona bir neme dip seretseňiz aňyp bilersiňiz. Sebäbi men iki nemesine neme gördüm de üns berip ýani Seljukluýyny aýratyn edip görkezýär.
Türkmen aýratyn edip görkezýär. Aslında Selçukluýyň özü türkmen diýen näme eýe çykyp Ýok, ýör başda. taýda çelişki näme getirýärler-de bizem sizden geldik diýär. Ýani şolardan eskeri aljak wagt. Ýöne olar aýdýar bize diýär plan galany ber, plan vilayaty bize ber ýa-da bize de köşkden emel ber diýär-de. Ýani Selçukluýyň ýanynda emel alan ýok. Türkmenleriň içinden hiç birisine neme beren okdy. Ine görýärmi mesela şu filmi Türkiýanyň nemeleri halky, ýaşaýjylary izledi, gördüler ha şonu. Näil pikir ederini türkmenler hakynda? Haş bolup türkmenler dik geçýär gönüme. Nawa. Aýyr bir ýada. Gatyr bet neme boldum men o taýda da göründü. Ünsberk gördüm ödem. Bar seriýalyny. Bulara o şol bizim gol astymızdaky türkler diýip duruşy bolmaly da şol näme gawadan gelýär. Gelýär şo. Mena ol nemeler görem oksa bir-iki bölümni gören wagtym eýýäm. Näme diýilýär? Meniň ýaly sowukkanla gawat gelmeýär. Kän emosiýa bar. O kän näme diýilýär? Propaganda bar. O zatlar. Demek. Şoň üçin görýärler. Menem şu ýörüýtü keyif edip Şu wagtda o görse bar Ya ýa. zaman- Çykan wagtlary hiç görmedim. görönüm. Gyzyklanmaýatym. Gaty kän adam hasap edilen okdy. Hiç ýani Selçuklu bir neme hasap edilýär. Nawa. Ýöne gerek wagty, ulanmaly wagty, ýene bir zat kömek gerek wagty sizden geldik bizem diýärdi. Gater we siýasat oýnaýarlar. Men ünsler gördüm bunu. Indi näme diýerler karşı Türkmenler. Bizim gelen ýagdaýymyz şu. Nora. Näme şu taýda jemläbem bilirse o Bolýar. Türkmenizme o ýa-da türkmençiligi bir näme o bilmedim o agyr bolup biler ýöne taryhy syyn eden wagtyňyz şu zatlar bilen garşylaşýaňyz iň soňa. Ýok men okajak däl ömrüm boýunça meniň hem çağlarym okamasyn diýen bolsaňyz o aýry bir mesele ýöne. Kitaplar bilen ýüzleşen wagtyňyz şu zatlar görýäňiz iň soňa. O taýdan çykýar. O bolýanda şu taýda jemläp bereli. Bolýar. Bolýar. Bolýar sag bolun iller. Sağ olun.